Ştada iki jamatyň gürrüňi geçdi, şunuň sadakasy batyl. Bir-ä sadaka berýär, minnet goýýar, ezýet ýetişdirýär, şunuň sadakasy-da batyl. Bir-de göz üçin harç etýän adamda-da şulaň-da sadakasy batyl, ýarym ýaşara sogap ýok. O femeseluhu kemeseli safwanin aleýhi turabun feasabehu wabilun feterekuhu salda. La ýakdiruna ala şeýin mimma kesebu. Şindem sadaka berip, minnet goýup, edet ýetişdirip, göz üçin harç etýän adamlaň mesaly näce diýip saldy. Fe meseluhu, şunda Allah Taala mesal berjek, gawy size düşündirjek we bize düşündirjek bolýar şuny. Göz üçin harç edip ýören adamlar şol jamada känmi? Halk näme diýer, etmesek halk näme diýer, o näme diýer, bu näme diýer. Onam şuňa mesal edip dur Allah Taala. Fe meseluhu, şoň mesaly näce? Bir olakan daş başlady, ortada. Hesap etseň şurada bir olakan daş baş ortada. Özi tap-takyr daş. Depesine çaň siňipdir. Osam şoň üstüne sen arpa ekýärsiň, bugdaý ekýärsiň. Çaňjagaz siňipdir, şo gumjagaz siňipdir, daşda bolýan üstüne aňrybaş çökerine gumjagaz zatlar siňýär. Osam şoň depesine sen arpa-bugdaý ekipdirsiň. Künji ekipdirsiň, pamyk ekipdirsiň. Indi sen ekende-de şoňa görä bir çykjak bolýar-da. Depeden gaty ýagyn gelýär. Şu sap-sap edip goýýar-da. Bir adamyňky sadaka berende, şu minnet goýsa, izzet eşdirse, ýa göz üçin, halk üçin harç etse, eýni bir ulakon daş iki, sap-sap, şoň üstüne ekin, ekerançylyk eken adam ýalak, şoňa ertir kyýamat gün la ýakdiruna ala şeýin mimma kesebu, hiç bir zady şoňa nesip etjek ýalygyny Allah Taala şu mysal bilen aýdyp durýar. Femeseluhu, pes şol adamyň mesaly, ki sadaka berende minnet goýýar, sadaka berende ezýet eşdirýär, ýa göz üçin harç etýän erkek zenana, Femeseluhu kemeseli safwanin, ol bir daş ýalak, ulakan bir daş, aleýhi turabun, şoň üstünde gum bar, zat ekipdir indi şoň üstünden şondan gögermeklik hantama, Feasabehu wabilun feterekehu salda, ekipdir täze gögerip barýar, depeden bir güýçli ýagyn gelýär, gelýär şuny hemmesini soý-süňk edip bar-ýoguny alyp gitýär. La ýakdiruna ala şeýin mimma kesebu, öz çeken zähmetinden hiç bir zat şoňa nesip etmeýär. Wallahu la ýehdil kawmel kafirin, Allah Tagala kafir kowma, näşükür adamlary hidaýat etmeýär dogry ýola diýýär. Onam şu taýda musulman dogan şi bir beter bir möhüm esasy zat. Yhlas eder sadaka we yhlas ba'de sadaka. Ýagny bereňde halys Allah razy bolsun diýip bermeklik we ondan sonra-da şu yhlasy saklamaklyk. Indi bolsa sen işte yhlas bilen berip du, soňram yhlasyny saklamapdyr batyl bolýar. Waý bahal ol adamyň halyna ki göz üçin harç edip du, Allah söze kyýamata imany ýok şuň diýipdir Hudaý saklasyn. Onsoň sen şu wagt öz aramyzda nägadar harç-harajatlar bolýar bilýäň? Şol harç-harajat bolýan zatlary beter habardar ony terjime Kuranda. Allah batyl etýär meni diýip. Sogap berjekkä men size diýýär. Näme diýip? Yhlas ýok. Ela lillahi dinul halis diýen şey. Gabatdan gulak asyň, halis ybadat Allahdan üçin. Halislik ýokda. Sen şu wagt taman şu saýmalylarda harç edilýär. Aý wagyz şonda. Awala şerigata görä diýär. Şerigata görä diýär. Çadyrlarda aýy, kyrky, ýüzi, ýyly berilýär-de, şerigata görä däl. Şolar näme üçin berilýär? Göz üçin berilýär. Palany beýdýärmisin? Ölsün-de sylamady beýdýär diýdirmejek bol. Şoňa meňzeş bar halkdan kep-gürrüňden gaçyp, şu näme diýýär? Nagadar harç edilýär. Halyňka sadaka berjek bolsaň sen, ho, nagadar sen şol ýedi günüň içinde ýok diýende ýedi, sekiz, on million harç bolýar berýän adamlar. Şaýat ondan-da käräk harç etýärler bolsun. Harç etýän adamlar bar şuň içinde. Onsoň sen şony bir haýsy bir garyba, dul zenana, indi häleken şulada nagadar hawa gyzýar bilýäň. Bir musulman doganyňa sen şu külerlerden alyp berseň, saňa şileýäni küler çüýrük gider saňa sogap sogap baryp durjak. O hanabada saňa näme ýürek bilen doga etjek musulman bilýäň. Şoňa şo zatlary alada etmeli. Ýani musulman doganmy? Çukur doldurmaly. Men barha gürrüňde aýtýan näme? Doga etdirmeklige türkmen beter höwes. Doga etdirmeklige türkmen beter höwes. Şu doga edeweri. Doga edeweri. Doga etdireniň aýby ýok ki. Ýene doga etdirmeden güýçli bir zat bar. O ne? Doga almaklyk. Doga etdirmek gowy zat. Doga etýäň, o doga etýär saňa. Emma doga almaklyk ondan million barabar göňde. Doga alma diýenler näme? Sen bir çukury doldur. Sen bir derde derman bol. Sen bir bende zyndana düşüpdir bergili bolup. Oňam saňa diýsem bimarsdan düşüpdir bergili bolup. Şoň bilen şu algy bergisini mara önülmäni bergili bolup. Sen gelip şoň çukuryny doldursaň, Şonda nagadar şoňa ýaly doga almak. Sallallahu aleýhi we sellem.